Serginin açılış davarasını medeniyet ve sunuğu saatlerinin coşkunu yerine yetiren aydım saatleri belin ruhu beslendi. Öz boşluğu bayramçılığa öwürlen çärenin dabarasyny Türkmenistanyň hemýetçilik betaraplygynyň şanyny 30 ýyllygyna başynyň serga gatnaşçylary hormaty prezidentimiň iýbiren gutlugy golly. Soňra dabara gatnaşçylar Türkmenistanyň hemýetçilik betaraplygynyň 30 ýyllygyna başyny geçirilýän giňerimli sergi bilen tanışdylar. Serginiň ekspozisiýalaryny milli ykdysadyýetimiň budaklarynyň köp ugurly ösüşi aýdyň beýan edilýär. Sergide Aşgabat we Arqadaş şäherleriniň ýurdumyň ähli welaýetleriniň häkimlikleriniň diýwarlyklary ýaýwanlanarlypdyr. Olarda yerleşdirilen monitorlarda welaýetlerimiň öz başly aýratynlyklary, senagat kuwwatyny ödürli olar boýunça gadanýan üstünliklerini, bedeni durmuşyny şöhlelendirýän şekiller görkezilýär. Sergi bölümlerine betaraplyň nişanlaryna aýratyn orun berilipdir. Halkara şäherlerine fotomateriallar, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasy we ugurdaş halkara guramalar bilen belelikde tasamalar ýurdumyň betaraplyk hukuk derejesiniň dialog we hyzmatdaşlyk üçin binýat bolup durýanyny görkezýär. Oba hojalyk toplumynyň açyk meýdana ýaýwanlandyrylan sergisi hususan ekologiýa bilen bagly işleri hasam ödüni çekici boldy. Ýurdumyň daş gurşaw gorumak ministrleriniň ýörüte taýýarlan, tokylygy ýada salýan beýdançysy Türkmen tebigatyny öz borçly syýahatdyr. Türkmenistan diýärmiň deýsin täsin we owadan tebigaty bar. Bu tebigat gözelligi bilen ýylyň ähli pasyny öz borçly owadanlygy bilen tapawutlanýar. Gül-gül zarlyga ýaşyl begrese besenen dağlar, dar sehralar, şeýle hem öz borçly keşfe bürünen çöller, ajaýyp tebigaty bilen görünleri haýrany goýýar. Türkmen tebigatynyň häzirki ajaýyp pursatlary her bir eşe täze badalga bolýar. Üstünliklere tarap hereketleriň ýetişenligi bilen utgaşýan tebigatymyzyň ajaýyplygy bilen sepketlerimiziň gazanylmagyny öpçün eder. Melim bolşaly daş gurşaw gorumak ulgamyny halkara hyzmatdaşlygy häzirki döwrüň möhüm wezipelerini çözmekde ýetişen orny elýän Türkmenistanyň daşar siýasat ugurynyň möhüm meseleleriniň biridir. Gül-gül zarlyga öwürlýän tebigatymyzyň daş töweregi gözellik paýlamagy kalpleri hejana getirýär, bizi täze üstünliklere ruhlandyrýar. Binanyň daşyna ýaýwanlandyrylan sergi bölümleri oba hojalygynyň baglarçylyk budugyny gorşawarýar. Bu ýerde goýun gozular, eri şahly mallar, düýeler, mal we goş etlerini bolan eslegleriň kanagatlandyrylyanyny beýan etmäge mümkinçilik berýär. Hemýeşe bolşaýaly ýurdumyň welaýetlerine mallarçylyk we goşçylyk hojalyklaryna mallar we goşlary talaba laýyk iýdetmek, olaryň başdanyny artyrmak, ot iýimleriň ätiýaşy gorluny döretmek boýunça değişik çäreler görülýär. Şonuň ýalam döredilýän mallarçylyk we goşçylyk toplumlaryny ýeşere belirleyen ýokary talaplara laýyklykda alp barmak üçin ähli zerur şertleri öpçün edilýär. Önme önerjeler bilen gaýtadan işleýän kärhanalaryň arasyna netijeli gatnaşyklar ýoly goýulýar. Anyp barýan şeýle üstünlikli işleriň netijesinde halkymyzyň azyk bolşulygy, şol sana mal we goş etlerine bolan isleg kanagatlandyrylýar. Umumana Türkmenistanyň hemýetçilik betaraplygynyň şany 30 ýyllygyna başlanyp geçirilýän giňerimli sergi üstünlikli başlanyp dowam edýär hemde garaşy watanymyzyň hemýetçilik betaraplygynyň 30 ýylynyň dowamyna ähli puduklarda gadanlan üstünlikleri beýan etmek bilen öz başlyk ösüşiň ýoluna ykdysadyýetde, siýasatda durmuş ulgamyna beden insanperwer, ilim we tehnologik ugurlarda ýurdumyzyň ýeten belin sepketlerining aýdyň suwutnamasyny öwürlýär.